يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Ey müminler! Tahqiq arak, şarap ve kumar ve butperestlik ve azlam bilen hükmetmek necis zatlardır. Şeytanın emellerindendir. Pes şu tariqa işlerden ictinab edin. Şayet siz nicat tapıp baxtlı bolarsınız. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Tahqiq şeytan istiyar arak, şarabın ve kumarın vesilesi bilen sizin aranızda düşmanlyk o boglu kine salmagy we sizi şu tariqa qabih zatlaryň vesilesi bilen Hudaýyň zikrinden gafil etmegi we namazdan alyp galmagy. Pes indi siz şu zatlardan çekilmersiňizmi? وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. وخداýa muti bolun we Hudaýyň Rasulyna muti bolun we Hudaýyň nähyeden zatlaryndan berhezer bolun. Pes eger ýüze urup kabul etmeseňiz pes bilin biziň Rasulymyza wajyplat tebliğ edip ýetirmekdir. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. Oltor adamları ki iman getirip salih ameller kesbedipdiler. Olaryň arak, şarap haram bolmazdan ololky etmekleriniň aýby ýokdur. Her wagtyke perhizkar bolup we imanda sabit bolup salih ameller kesbetseler. Ondan soň özlerini haram edilen zatlardan ejtinab edip arak, şarabyň haramdygyna iman getirseler. Ondan soň perhizkarlygynda sabit durup salih amellerini kesbetseler. Allah tebarek ve taala yaxşı amel etýänleri gowy görýändir. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. Ey müminler! Allah tebarek ve taala sizleri biraz zat bilek imtihan eder. O da eliniziň we neyzalaryňyzyň yetip duran awudyr. Taki Allah tebarek ve taala aşkar edip bilsin ki Hudadan gaýybany kim gorkýany. Pes her kim şondan soň haddin tajawuz etse onun için güçlü azap vardır. يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز
انتقام. Ey müminler, özüňiz ihramly halyňyzda awlaryny öldürmäň. We her kim bilip durup gastan ihramly halynda awyny öldürse, pes şoňa jaza lazımdyr. Heýwanlardan ol öldüren zadynyň mislini. Şoňa misilligini iki adil, mu'teber adam hukm eder. Käbäge yetişdirilen hedi bolan halda we Mekkäň fagirlerine we gaýryga sadaka bersin. Ya şonuň mukabylynda ruda tutar. Şu zatlar şoňa lazım bolýanlygy şol gastan eden işiniň jazasyny daýsyn diýip Allah tebarek we taala bu ayeti nazil bolmazdan olalky ihramly halyňyzda eden awlaryňyzy afw eder. We her kim inniden soň şekar etse ihram halda onda Huda şondan intigamyny alar. Allah tebarek we taala tamam işlerinde galipdir ve intigam alýandyr.